ayrılma. Mestana yürüyünçäň gaýry ýurduna önü besen öz ýurdundan ayrılma. Magrur käkilik deý nefsiň uğruna dama düşüp ganatyndan ayrılma. Tewekkül et. Halka sırın berip bar. Sabr eýlegil. Bisabrlyk hem bikar. Her yere barsaňyz netibaňyz bar. Bay boly diýip hizzetinden ayrılma. Namartlar hem muhonnesler, naçarlar, duýuzyň ýyp işiň bolsa açarlar. Sırıňny paş edip aýbyň açarlar. Gadyryň bilen ülpetiňden ayrılma. Gedalaryň köňli şalykny istir. Nadan köňli yalgan söze rast diýir. Bigadyrlar düşmanyňa dost diýir. Tälim beren ustadyndan ayrılma. Kimse kaşşak bolup, kimse bay bolar. Her kimsenin bagty, ykbaly biler. Her ne gelse başa tilimden geler. Maktum boly. Hak ýadyndan ayrılma.